Bismillahirrahmanirrahim. Şul wagtda bäzi juwarlaryň zindegim gowy bolar puly kän taparyn diýip musulman ýurtlary goýup käfir ýurtlara gidişligi ýaxşy däl. Çünki gowy zindegi käfir ýurtlara işlemäne gitmeklik bilen, pul kän tapmaklyk bilen geleni ýok. Gowy zindegi nädip gelýäni Allah Taala Kur'an pakda beýan etýär. Men amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Qaýsy biri ha erkek bolsun ýa ayal bolsun, ýaxşy amallaryny enjam berse, beşertiki imanly bolsa, musulman bolup ýaxşy amallaryny enjam berse, şoňa men dünýäde gowy zindegi berýän diýär. Baly tüpü zindegi, päkide zindegi berýän diýär. Ahiratda bolsam onuň eden ýaxşy amallarynyň mukabylynda ejirler, sowaplar berýän diýär. Şol ayetden malum bolýar, gowy zindegi, behterin zindegi dünýäde musulman adamlarga ýaxşy amallaryny enjam beren pilläsinde hasyl bolýarlygy. İmanly bolup ýaxşy amallaryny enjam bermeklik bolsa, ýaxşy mahulda hasyl bolýar. Mahul ýaxşy bolsa, musulman adamlaryň mahuly bolsa, akidasy puhta adamlaryň mahuly bolsa, ýaxşy amallaryny enjam berýän adamlaryň mahuly bolsa, bu bolsa musulman ýurtlarda we musulman ýurtlarda akidasy salim adamlar kän her bir etjegi işinde Allah Taalaga tewekkül edip aýnyda etjegi işiniň barasynda inşallah aýdyp ýaxşy akida bilen zindegi ýetýärler, ýaxşy amallaryny enjam berip günah işlerden, teleki işlerden saklanyp şöýdüp ýörýän adamlar kän şol adamlaryň başga adamlaryň ýaxşy bolmaklygyna täsiri bar. Şonuň şekil aýallaryň bahijap bolmaklygy. Bulam başga juwarlaryň ýüreginden zinaga şowkuny kemeltýär. Şonuň şekilde kumaryň bent bolmaklygy, ogrin bolmaklygy, şerabyň ogrin bolmaklygy, memnun bolmaklygy, bulam şerap içmeklige şowku bolmaklykdan uzak etýär. Kımarbarlyga şowku bolmaklykdan uzak etýär. Elbetde mahul harap bolsa, o ýerde şerap azat bolsa, kımar azat bolsa, aýallar bihijap bolsa, aýallar bihijap bolan pilläsinde zina şowku köpelýär. Kımar we şerap azat bolsa, kımarbarlyga, şerapxorlyga şowku köpelýär. Merdimden akidasy harap bolsa, aýnym oturup durýan adamlarynyň, bile işleýän adamlarynyň akidasy harap bolsa, akidasy harap bolýar. Şu yüzden kafir ýurtlara işlemäne gitýän adamlar bar. Bularyň şu ýurda barandan soň oturup durýan adamlary hem akidasy harap adamlar, kafirler bolýar, aýallar bolýar, bihijap aýallar bolýar. Olar görmeklik bilen, olar ýanynda bolmaklyk bilen zinaga şowk köpelýär, zinaga giriftar bolýar. Akidasy harap adamlar ýanynda bolmaklygy bilen akidasy asla harap bolup başlaýar. Namaz okuymayan adamlar ýanynda bolmaklygy bilen namazdan susluk edip başlaýar. Badiler juwalary al diýär, kafir ýurtlarda mescitler bar. Mescit kän, azatlyk, her kim namaz okuysa okuýbermeli, hiç kim işi ýok diýip. Ol juwallar ki musulmanyň mahulunda bolup mescitten günde 5 ýola azanyň sesi çykýardy, şonu eşitýärdi, şonu eşitmeklik bilen sahih mahulda namaza gelmedik bolsa, mescide gelmedik bolsa, kafir ýurtda mescit bolany bilen harap mahulda nädip mescide barar? Mescidin bar bolmaklygy onuň dinine hiç faýda eden ýok. Onuň akidasyna faýda eden ýok. Mahul harap bolsa, akidasy harap adamlar kän bolsa, bir din adam kän bolsa, şolar bilen oturup dursa, şolar bilen işläp ýörse, onuň akidasy harap bolup gitýär. Amallary bet bolup gitýär. Şöýdüp dinden uzak bolup gitýär. Şol jähetden kafir ýurtlara gitmeli däl. Hudaňa has eger şu anda ulasa, şu anda wafat etse, eger şöyle musulman ýurtlara getirilip bilmedik billäsinde kafirlerin içinde defin bolar. Bu hakynda köp bir betbahlyk. Şonuň üçin musulman ýurtda işlejek bolmaly, rızka Allahyň özü kefil. Nire gitsen şol Allahyň wa'da edilen rızkyny iyi olsun. Köp Allah Taala wa'da edilen bolsa rızkyny onda köp yersin. Nirde bolsa musulman ýurtda ýaşasan, eger sana wa'da edilen rızk eger az bolsa, nire gitsen şol rızk bolýandan kän ip bilen ýok. Şu yüzden musulman ýurtlara gidip işlemeli, öz ýurdunda işlemeli. Eger o bilen bolmasa onda iş tapılmasa, başka musulman ýurtda iş tapılır ýanak bolsa, onda şoňa gidip işlemeli. Kafir ýurtda gitmeklikden her bir juwarlaryň bu wagtda saklanmaly bolýar. Juwarlaryň ata-enesi hem
cidden şu barada mutawajjih bolmaly, awlatlaryny kafir ýurtlara iýermeli däl, mani bolmaly, gaýtarmaly, musulman ýurtlara gitjek bolsaram iýermeli. Ya öz ýurdunda işletmeli, öz ýurtlaryna iş eger muhayya bolmasa, onda musulman ýurtlara iýermeli, kafir ýurtlara iýermeklikden cidden saklanmaly bolýar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.